Libabın hatahanalary karantina yapylýar ýurtda COVID-19-a garşy derman serýişdeleriniň gara bazary döreýär. COVID-19 alamatlary bilen keseliň ýaýramagyna garamazdan Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda ölüm howpyny döredýän virus ýok diýmegini dowam etdirýärler. Azatlyň habarçylary koronawirusyň öňüni almak we COVID-19 keseliniň bejergisi hökmünde satylýan derman serýişdeleriniň gara bazarynyň dörenligini we giňelýänligini habar berýärler. Derman satyjylary reklamalary hem giňden ulanýarlar. Hususan da ýurdun gündogorundaky Libap vilayetinde ýylaty koronawirusa garşy waksina hökmünde hem dermanlar hödürlenýär. Koronawirusa garşy diýilýän dermanlaryň gara bazary Türkmenabad, Däne we Darganata şäherlerinde bar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, koronawirusa garşy tanjym hökmünde ýylata Hindistanda, Günorta Koreýada we Fransiýada öndürilýän mövsümleýin soğuklama, dümew we gripa garşy adaty tanjymlar hödürlenýär. Dümewe garşy fransuz Vaxi-Grip dermanynyň bahasy 7.000 manada ýetýär. Bazarda 100 we 200 manatlyk arzan dermanlar hem satylýar. Bular esasan yerli saglyk öýlerinde hem edilýän grip keseline garşy tanjymlar bolup durýar. Ýatlasak, oktyabr aýynda Türkmenistanda ýa-da köpçüliklerin waksina edilipdi. Lukmanlar şonda munyň mövsümleýin dümewiň öňüni almak üçin waksinadygyny aýdypdy. Sanjym hökmany we tutuş maşgalalara sanjym edilipdi. Olardan ýüz öwrenler jenaýat jogapkärçiliginden habarlydygy barada dilhat bermeldi. Häzir dermanlaryň gara bazarynda arbidol we Biferon ýaly ortetde öndürilen virusa garşy tabletkalar hem satylýar. Azatlyň habarçysynyň belleşýäli satyjylar şeýle dermanlaryň koronawirusa garşy täsirlidigine alyjylary ynandyrmaga tynanşýarlar. Barlykda bahalar hem ösýär, tabletkalaryň her gapyrjagy hem 400 we 600 manat aralygynda satylýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun çäginde koronawirusyň bolmagynyň mümkinçiligini ikrar etmeýärkä ýurtda COVID-19 alamatly keselçilik ýaýraýar, keselhanalar hastalardan hyryn-dykyn bolýar. Azatlyň habarçysy 15-nji dekabrda Türkmenabadyň Köpüogurly klinikasyndaky tutuş bir blogyň karantina ýapylandygyny habar berdi. Türkmenabadyň şäher we ýokynç keseller hastahanalary bolsa, barýan hastalaryň akymyna döz gelip bilen oklar. Soňky ýarym ýylyň dowamında 3 aýry blokdan ibaret bolan Köpüogurly klinika 2 ýerde karantina ýapilypdy. Iýul aýynda bloklaryň biri ýapilypdy, soň tutuş klinika karantina alınıpdy. Şol wagtda regionyň saglygy saklaş edaralaryndäki çeşmeler munyň koronawirusyň ýaýramagy bilen baglydygyny azatlyk aýdypdy. 15-nji dekabrda hastahananyň C blogy karantina ýapyldy. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, bu blok COVID-19 hastalaryny bejermek üçin enzamlaşdyrylan. Bu ýerde bar bolan kislorod bilen öpçün edýän enzamlar 500 hasta üçin niýetlenýär. Azatlyň habarçylary we gararsyz medeniýet çeşmeleri her gün Türkmenistanda koronavirus bilen kesellenýänleriň onlarça şol sanda ýok bolýanlar barada ýygyderlik habar berýärler. Azatlyň çeşmelerine görä ýurdun saglyk edaralarynda COVID-19 keselini anyklamak üçin testler geçirilýär, emma netijeler hataba alınmaýar. Näçaglaryň arasynda saglyk işgärleri hem köp bolýar. Türkmenistan henüzem öz çäginde koronavirus keseliniň ýekiji ýagdaýyny hataba almandygyny öňe sürýär. Bu döwürde dünýäde 70 milliondan gowrak adam keselledi. 1,16 milliondan gowrak adam COVID-19-dan ýogaldy. Dünýäde koronawirusa garşy vaksinanyň üstünde işlenilmegi dowam edýär. Şu gün içinli Birleşen Ştatlar, Britaniýa, Ortiýat we Hytaý tanjymlary öndürmek boýunça işlerini dowam etdirýär. Britaniýa, Ortiýat we Birleşen Ştatlar vaksinalary etmek işine indi girişýär.